السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى Parçamızın ettiyen taatı, ibadetlerimizi ve hayratı, ihsanatlarımızı ve din yoluna, diyanet yoluna, şeriat-ı Muhammed'ini ihya edecek bolup yani artgen kadamlarımızı öz azamatlı dergahına kabul makbul eylesin. Ve hemmemizi öz öy içerimiz bilen, ova karındaşımız bilen ve ümmet-i Muhammed'ini günahlarını ötüp, mağfiret edip iki dünyada saadet ve iki dünyada gönülmek ve iki dünyada felahını versin. Ve Huday Teala'ga münha şükür ediyef ki yine de bir heftani bize nasip etti, can sağlık bilen, yurt parahatlık bilen bir hefte yetirdi. Vakıan ken şükürle ediyef. Bugün inşallah evvelin Sure-i Kur'an, Sure-i Fatiha, Sure-i Hamd şunu da yani inşallah kardeşan okuyup verir. Ondan sonra da kıyıtkı tercümesini Hazakun Abidi Körün kitabından yani okuyup veririz. Ondan sonra inşallah odak tefsirine girişir. Kardeşan okuyup verir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamet olun. Sure-i Fatiha'nın tefsiri. Sure-i Fatiha Mekke-i Mukarreme'de nazil bolupdur. Özü de 7 ayetten teşkil bolandır. Şu suranın 7 ayeti var. Bazıları rivayet edipdirler, Sure-i Fatiha 2 mertebe nazil boldu. Bir mertebe Mekke'de ve bir mertebe Medine-i Münevvere'de nazil boldu deyip. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Tamamı hamd ve sana ve tamamı yaxşılıklar Xuda üçündür. Dilim bilen aytyan zikr-i tesbihim ve hamd ve sanan Xuda üçündür. Bedenin bilen etdiyen ibadetlerin namaz yali, roza yali, hac yali Xuda üçündür. Ve malın bilen etdiyen ibadetlerin zekat yali, uşur yali ve sadaka yali ve hayrat yali himmeti Xuda üçündür. Rabbil alemin, alemnin perverdigarı bolan Allah. Rab dediği terbiyet vermek manasındadır. Alimga terbiyet berişi de alimni yoktan bar edipdir ve bir müddet baki kalıp zindagi etmeginin vesaillerini amade edipdir ve candarların iyicek ve işşekleşkini muhayya edipdir. Kalan ayetlerinin de tercümesini alan okuyar. Şu surat Sure-i Fatiha dedik, Sure-i Hamd dedik. Bunun fazilatı muradında, bunun derecesi muradında şu suranın adı beterken, her suranın bir iki adı olya, üç adı olya, bir neçe suraların bir adı olya, yönü şu suranın da yani beter adı ken. Adı kendiği de nemek delalet ettiya? Şunun şerefine delalet ettiya, şunun derecesine delalet ettiya. Mesela Huday Teala'nın Allah diyen adı var, ondan başka 99 tane adı var. Ya Peygamberimizin şöyle adı ken, şöyle ne demek delalet ettiya? Şöyle Peygamberin ya Huday Teala'nın şerefi kendigi, silagi ve hurmati kendigi.
Indi Sure-i Fatiha'nın da adları ken yönü teberrüken bir kuş tane adını ve näme dip takılıptır sebebini aýdaýlyn. Birisi şu suraga Sure-i Fatiha diýerler. Sure-i Fatiha aýtýandyr Sure-i Fatiha'ny okuýan bolan namazda deyip. Fatiha diýeni manasy başlamak diýdi. Onun bu surat näme Fatiha diýipdirler? Çon Kur'anyň evvelisi bilen başlaýar. Kur'an evvelin surati Elhamda. Onun şu sebepli Sure-i Fatiha diýip aýdypdyrlar. Ya da sen namazyny şu sure bilen başlaýan. Namazyň evvelinde şu surany okuyan şu sebepli Fatiha diýip ad beripdirler. Ýene bir däne ady Hamd diýerler, Sure-i Hamd. O da Hamd diýdi övmek. Çon bu suranyň içinde sen Hudaý Taalany övýän, Hudaý Taalany setaýiş etýän, medh etýän şu sebepli bu suranyň adyny Hamd diýipdirler. Ya da Es-Seb'ul Mesani diýip taýip berilýär. Ady ken, ýöne ýanky ismi gelip bir kuşdana misal aýdylýar. Es-Seb'ul Mesani diýdigide 2 gedek inen 7 ayet diýdi. Es-Seb' diýdi 7, Mesani diýdi 2 gedek. Bir ýanky Hazahun Abidi gördü, öz kitabyny aýtdy, Sure-i Fatiha asmandan ýere 2 defa nazil bolupdyr. Bir defa Peygamberimiz Mekke'de wagtynda nazil bolupdyr, bir defa da Medine Resulünden sonra Medine'de de nazil bolupdyr şu sura. 2 defa inen ayet öýdi de 7 ayet şu sura. Elhamdülillahi Rabbil alemin bir ayeti Er-Rahmanir-Rahim ikilencesi Maliki yevmiddin üçlencesi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dörtlencesi İhdinas-sıratal mustaqim beşlencesi Sıratallezîne en'amte aleyhim o da altılencesi Gayril mağdubi aleyhim velezzallin o da ki 7. ayet. Şu sura 7 ayetten yani teşkil bolupdyr şu sura. 7 ayet şey. 7 ayet ýöne her ayeti da beter sogaply etip goýupdyr Hudaý Taala şu surany. Her kim şunu ihlas bilen okuysa sogaby beterken o näzire? Eger bilýän bolsaňyz Kur'an 7 menzil. Pakistani Kur'anlardan görseňiz menzile 1, menzile 2 diýip ýani 7 bölünýär Kur'any 7 menzil edilýär. Bu ýanky Sure-i Fatiha'da 7 ayet her kim bir ayetini ihlas bilen okuysa Kur'anyň 7'den mirsi Kur'anyň bir menzil okuyan ýalyp sogap bar diýipdir Hudaý Taala. Mesela sen Elhamdülillahi Rabbil alemin şu bir ayette şunu okuydum, Kur'anyň 7'den mirsini okuydum. Şu zora yani sogap bar. Ve ýene bir zat şu sura 7 ayet cehennemin gafı 7 dene. Şu her ayeti cehennemin bir gafynyň öňüne set bolup gafyny ýapýandyr diýe riwayetlerde gelýär. Hatta bir gün Cebrail ferişte Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin ýanyna gelipdir. Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem kuntu akhshal azaba ala ummetik diýipdir. Cebrail ferişte gelip Peygamberimizin ýanyna ya Resulullah diýipdir men heýwara senin o ummetin de yani o da gireceğinden beter narahatdım diýipdir. Senin ummetinde ummeti ahir zamanla o da girecek o diýipden fikrim harapdy diýipdir. Kaygıda, gussadadım diýipdir. O näme diýip? Çünki Hudaý Taala Kur'an'da näme dedi? Ve inne cehenneme le mev'iduhum ecma'in diýdi bir ayetde. Ve inne cehennem le mev'iduhum ecma'in. Hemme kişinden wada berilen jaý. Her bir ummet bolsun. Her bir insan wada berilipdir cehennem bilen baýat cehenneme barmaly diýipdi. Senin ummetine de wada berildi, onu men beter narahatdım diýipdir. Laha sab'atu abwab. Cehennemin 7 tane kapısı var. Likulli babin minhum cuz'un maksum. Her kapısından bir belli taksim şoda adamlar şu adam cehennemin içine girecekler. Cehennemin 7 kapısı var. Her kapısına bir bölük bir kısım adamlar girecek. Hudaý Taala indi şunu Kur'an'da aýdypdy. Cebrail ferişte diýär şu ayet inenden sonra we senin ummetinde cehennemi boljak o diýip beterden narahat boldum diýär. Näme? Lemev'iduhum ecma'in etdi. Ecma'in de hemme kişbayet barmal cehenneme. Onun beter fikrim harapdy. Yani elhamdülillah
Hudaý Taala asamandan bir surany senin ummatyna indirdi ki Sure-i Hamd bolsun. Özünün de 7 ayeti var. Her ayeti cehennemin bir kapısyny yapýandyr dedi Cebrail ferişte. 7 ayeti var. Her bir ayeti cehennemin yani bir kapısyny yapýa. Ona muagan ajyp bir olja birda ki Sure-i Elhamdi tamamy sen ummatyň bilýär. Ýaşy da bilýär, garrysy da bilýär, ayallı da bilýär, daýgaly da bilýär, adamly da bilýär. Hulasa hemme kişinin bir bilýän surasy inşallah sen ummatyň okuýarlar, onuň cehennemden mahfuz galyrlar diýip, soňra bir rahat bolun diýär. Bolmasa öň beter fikrim harapdy diýipdir Cebrail ferişte. Elhamdülillah. Ewgüt bolsun, sana bolsun, setayiş bolsun kime? Lillah, Hudaý üçin bolsun. Tamamy ewgütler Hudaýynky. Biz inni evvelen suran evvelinne Hudaý Taalany ewgüýär. Çon bizi ýokdan bara getiripdir, bize nagadarha nigmat beripdir, nagadarha gowluk edipdir. Biz baýat bil Halygymyzy ewmeli bolýar. Elhamdülillah. Ewimizde de nagadar ihtiramany ewgüýär. Näme diýär? Elhamdu tamamy hamdla, tamamy setaýişler, tamamy ewgüler Hudaýynky. Elhamdunyň bir elif lamy bar. Dikkat edin nahwy gurruňy. Elif lamy elhamdunyň bir elif lamy bar. Şol elif lamy bir näse ulamaly cins diýär, bir näse ulamaly istigraq diýär. Hulasa cinsi hamd, cinsi ewmek ya da tamamy ewmekler, tamamy ewgüler Hudaýynky diýär. Yani Hudaý Taala şu form edip ewgüýär, şu form edip fiiliyat. Onun ýöne bir sual bar. O näzir bolýar tamamy ewgüler her kim bir nefer ewse Hudaý ewdügi bolýar diýär. O näzir bolýar? Şumat biz meselen Hudaý Taaladan başga birini ewgüýäs ki bir usta bolýar, we bu ustanyň da ýani işleýişini diýär. Bu ustanyň hünerini görsen diýär. Ustany ewgütdir. Ya meselen bir mollany görýäs, we bu mollanyň ders okuýyşyny diýär. Ya şonuň ýalyp bir bärki bendele de ewgülýär. Onuň näzir bolýar tamamy ewgüler Hudaýynky diýdik. Onda ýok. Şol bendäni ewgüseňde Hudaý ewdügüm. O näme diýip? Çünki şol usta işini ewgüýär, şol ustany kim yaratypdyr? Hudaý Taala yaratypdyr. Sen ustany ewdüň, ýani Hudaý ewdüň, eýway bu Hudaý Taalany näme owadan edip yaratypdyr bu ustany? Bu adamy näme usta edipdir, näme hüner beripdir, gowy hüner beripdir diýip ýene Hudaý ewdügimiz bar. Her bir zat ewsek ýene aňyrsa Hudaý Taalaga barýandyr. Onam da ýankaýsymy diýalyp tamamy ewgüler, tamamy medh senaly Hudaýynky diýip däni köpeldip, käneldip ewsen beter sogaby kän bolmaly. Hatda bir gün bir adam, bir sofyşan şu forum Hudaý Taalaň munazatynda oturanda hamd we sana aýdanna şu forum edip bir hamd aýdypdyr. Ya Rabbi lekel hamdu leke kema yenbaghi li celali vejhika ve li azimi sultanik dipdir. Ey bar Hudaýa, men seni ewgüýän, sana ewgü bolsun, nagat senin däni endadaňça, senin ullugyňça dipdir. Men seni ewgüýän, medh etýän, miqdary nagat senin ullugyňça ey bar Hudaýa. Ya Rabbi lekel hamdu. Ey bar Hudaýa, sana hamd bolsun, sana ewmek bolsun, kema yenbaghi li celali vejhika ve li azimi sultanika diýdiğim muhtasary şey. Ey bar Hudaýa, senin ullugyň ýalyp men sen ewgüýänip şu form hamd aýdyp duranmyşdyk. Onun ferişteler o kiramy katibini ki sogaby ýazýasyň näme amalyňa, buladany şoňa sogap berjek bolupdyrlar, sogabyny ýazjak bolupdyrlar, emma galypdyrlar ki şoňa näçe sogap bereli. Näme diýip şon Hudaý Taalaň ullugy ýalyp Hudaý däni ewdi we Hudaýyň ullugy nagatqa ki şoňa däni sogap ýadylar ýaly. Hudaýyň ullugyny hiç kim bilmeýärdi nagatdygyny. Hudaý Taalaň ullugy benahaýat. Onam ferişteler näme ýazjagyny bilmeýän nurmaga Hudaý Taala diýipdir: "Ey kiramy katibin, sizlärimiň sogap bilen işiňiz bolmasyn, şu aýdan hamdynyň aydan näne zikrinin özüni kitabyna ýazan goýan men ahiretde özüm sogabyny bereň diýipdir. Biz elhamdülillahny ýankaýçymyz ýalyp üýşürüp tamamy hamdle, tamamy ewgüle diýip däni Hudaý Taalaga üýşürüp etsek beter sogaby kendir.
elhamdülillah'ın beter sana bir hoşluk yetişende, sana bir rahati yetişende, ya qiynalıpduğun fikrin harap, birden oradan azadi geliyor sana, fikrin asılıyor. Şonu yalık yerlerde bayet elhamdülillah, Hudaya şükür etmeli. Elhamdülillah bir şükür manası var. Mesela sen karnın asmıştık, geliyen nahar yiyen, taam yiyen, indi de karnın doydu, olakon kaygıdan çıktın, bayet elhamdülillah diyeyim. Ya mesela su taptı, geliyen bir levan su içiyen, qaniyan, susamaktan, doyuyan, şonunu gelip izinden elhamdülillah diyeyim. Ya şonun yarak her bir işi kököttün, izinden elhamdülillah Hudaya şükür etmeli. Beter de aytmalı yeri, bir nefer asqırsa, şol adam bayet elhamdülillah diyeyim. O da kıyınçılıkta oluyor da, sen asqırmağından olsak tamamı cismine, endağına bir ağrım düşüp duruyor, aslan kıymıllah bilene, onun bir asqırıya, geliyor sana bir yengillik, bir aramış geliyor. Onun izinden elhamdülillah diyeyim. Evvelin elhamdülillah diyenle, Hazreti Adem ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam bizim atamız, Hazreti Adem evvelin var elhamdülillah diyen kelime şon ağzından çıkıptır ha. O da cennette yankıyalık asqırıptır, izinden elhamdülillah deyiptir. Onun elhamdülillah diyenden sonra ferişteler ona yerhamukallah deyiptir. Huday seni rahmetsin neydi? Ha, inni bir neferde yani asqırsa, asqıran adam bayit elhamdülillah deymeli, şükür etmeli Hudaya. Ama teorevundaki eşlerle bu asqıran adam elhamdülillah deydi, şuna cevap vermeli, yerhamukallah deymeli. Huday seni rahmetsin deyip. Yani eğer elhamdülillah deymesen onda sana da vacipte aytıp görmeliler. Yani beter katı havardar olmalı, beter katı havardar olmalı. Neymeğe? Elhamdülillah'ın bir hoşluk yetişenini aytmalıydık da. Hem sayan bilen vursunmamıştık, doğunun bilen vursunmamıştık, ya eltin bilen vursunmamıştık. Şona bir musibet yetişenine, afet yetişenine, sen şona hoş olup elhamdülillah deymeliler ki katı hatardır ve olukon günahların birisidir. Rabbil alemin, elhamdülillahi Rabbil alemin. Eviyas biz Hudayı, ol bir Hudayı ki Rabbil alemin. 18.000 alemin terbiyet beriyani, 18.000 alemin perverdigarı bolan Huday Taala'nın bir sıfatı Rabbul alemin. 18.000 alem var, şonun hemmecini terbiyet beriyen, hemmecini östüryen, hemmecini de yani uloltyen Huday Taala'ga evgut bolsun niyaz. Hemme alem deyip de yani alemin tarifi masivallah. Huday Taala'dan gayri alem değil ya. Onun alemi Huday Taala terbiyet verişi bir iki tane misal aytar olsa, mesela biz özümüzden misal tutayım. Eceğin karnına, eceğin rahminne, isinne bir qatra su, bir neyse vaqt yani yatya, şol yani qatra su, yuvaş dura qanı tebdil oluyor. Sonra şol qanı dura ete tebdil oluyor. Şol et de yuvaş-yuvaşdan fünke tebdil oluyor. Indi bir eceğin isinne kıvalayan görünüyor. Şol fünkün daşına yuvaş et çıkıyor, et görmeyene duruyor. Onun etli de yuvaş ayak oluyor, el oluyor, göz kulak oluyor, ağdın oluyor, burnun oluyor, ağzalığında yani teşkil tapmanı duruyor eceğin karnının içinde. Onun da Huday Taala taraftan bir ruh geliyor ama can geliyor, şo verenle sonra dünya gelip eceğin eline geliyor. Indi şol oğuda, şol oğlancık da, indi şunu da yani kim terbiyet vermeli eceğin içinde? Bir yatan suyu gelip kan edip, et edip, fünk edip, bir ağda doğrulap, bir insanı vücuda getiriyen kim olmalı şartta? Huday Taala'dır beşek. Ve hatta inki Huday Taala'nın rahmanlığını vezden, oğlan enen eline gelenden sonra, onunla ne bir doğru diş var, bir da çeynep yer yalap, ne bir doğru me'de var, hazmeder yalap, Huday Taala behterin kazanı, behterin tağziyani, doğrun ecesinin göğsünde ağ süt koyuptur. Ayaşı işi kim ediptir? Beşek Allah Taala'nın ödedendir. O ya da beter gengzat, şumat yere de yani tohum sepiyaz, bir azıcık üstü kumbelen örtülüye, şol dene yerin aşağında çiğ çekiye, rutubet uğraya, şol da yani bir azıcık ödünden çiğişiye, onun iki başı yarılıp,
denen bir başı yani kök bolýar, rişe bolýar, yerin aşağını nüfuz etýär. Bir başı yani gitýär, ýokary ösmäli durýar, bağ bolýar, agaç bolýar, yaprak bolýar, gül bolýar, miwe bolýar. Şu terbiyeti kim oýupdyr? Beşek Hudaý Taalanyň özü goýandyr musulman da walla biz Rabbil Alamin şonuň ýalyk hemme da terbiyet berýän Hudaý Taalanyň özüdir. Soňraky ayet Er-Rahmanir-Rahim. Rahman nidigi rahmeti dünyada amdır. Özünün mahlukatyna rızık berýär diýdi Rahman. Kafir de olsa rızık berýär, mu'min de olsa rızık berýär. Kafirga sen kafir diýip rızık bermäni goýmaýar. Dünyada Hudaý Taalanyň rahmeti tamam mewjudatlara şamildir. Oňa göre Hudaga Rahmanud dünya diýip aýdylýar. Rahim diýdigi rahmeti kıyamatda mu'min kullarga hasdyr diýdigidir. Biz Allah Tebareke ve Teala Rahmandır dünyada, yani fadlı keremi ve ihsanı hemmege şamildir. Rahimdir ahirette, yani mu'min kullarını mağfiret edip özünün rahmetine duş etýär. O da Er-Rahmanir-Rahim'in de yani tercümesi oldu. Er-Rahmanir-Rahim, ön Bismillah'ın içinde de aittik, Rahman dediği dünyada rızık berýär, çi musulman olsun, çi kafir olsun, Rahim dediği ahirette musulmanların günahını geçip ama kafirlerin günahını geçmeýär. Bu mawrutdan da owadan gurrunlary Hudaý Taalanyň rızık berşi we Rahmanlygynyň hakynda mufassirinler öz kitaplarına gowy hikayet getiripdirler. Gowatdan dikkat edin. Evvelki hikayet Er-Rahman Rahim diýdi Hudaý Taala mehraban. Dünyada çeten musulman bol, çeten kafir bol, günahkar bol, fasık bol, onu da Hudaý Taala mehraban. Dünyada hemme bendek mehraban, hemme bendesine rızık berýär. Şu mawratda İmam Fakhrur Razi diye öz tefsir-i kebirine getiripdir. Zunnun-i Misri. Olukun awliyalan birisi bu da Zunnun-i Misri diýeni. Bu gurrun berýär. Men bir gün öýde otuydum. Şonda birden yüregime bir zat düşdi. Bir hawsala düşdi. Fakat yani öýden daşary çykdy, bir zat meni itiklap barýan ýalyp boldy diýär. O näme habar gadip yani öýümizden daşary çykyp gittim diýär Zunnun ha. Bir olukun awliyalan biri bu da. Onum gidiverdim, öz owadan çykdym, şäherden daşary çykdym. Gittim bir derya kenara vardım diye, bir deryan garagyna, sahile. Şonna duunmagam, görsem, aňyrdan bir qıraktan içýän bir olukun agrap däni suwa garşy ýörtüp däni gaýtyp gelýär diye. Gatydan ýörtüp bir içýän gelýär suwa garşy diye. Wa men diýdim bu içýäni näme bolýar ka şeýle ezele bilen şeýle çalasymlyk bilen suwa garşy barýar. Onuň suwun içine girdi we bu näzire suwa girse gadip däni içýän akrap suwda işi ýok da onuň. Görsem suwun gapdalyny bir gurbaka barmyşdyk diýär. Bir olukon gurbaka suwun gapdalyny arkasyny beripdi, şondan içýän näni ýörtüp gurbakaň üstüne mindi diýär. Onuň gurbaka da suwun üstüne ýüzüm urip gidiberdi aňyrak diýär. We açyp bir gen gurrun bir içýän gurbakaň üstüne minip derýanysyny girip barýar bu näme ka? Menne izinden bir taymal bilen bir zat bilen ulada iyillerine düşdüm diye. Bular gidiverdiler. Aňyrda bir hoşki, aňyrda bir sahile düşdüler diye. Gurbakaň arkasından içýän düşdü diye. Menne düşdüm, içýän ýene bili-biliginden ýörtüp çaladym ýörüp barýar diye. Menne izinden näni ýetipden barýar. Onuň görsem aňyrda bir jawan oglan bagyň kenaryna ýatyr diye. İçýänni şoňa garşy ýörtüp barýar diye. Ve eger şunu çakamasa yaxşı etip korktum diye. Şon diýişler çakar bir daha derdip däni. Onum şöyle yörtüp ol jawan oglany hiç de diýmedi, oň atlaryna geçip gitdi diye. Amma jawan oglanyň aňyrsyna bir olukon ýylan şol adama garşy ýatan jawana garşy näni gelýän bir ýylan mamyşdyk diye. Olukon ýylan ki öýde de şu adamy çakçak bolup gelýärmişdik. Ýylanyň öýde kullen 1 kilometr 2 kilometrde bolsa adamın iyisini bilip de şoňa garşy dogulup gaýtdy diýär de bir zat edamasyny bennipdi. Onam yatan adam da olsa gelip şu format diýär diýär. Indi şol yatan adamy ýylan çapmany gelýärmişdi.
bu isyan yörte yılanı yetip yılanın üstüne çıkıp dani şonu çakıp dişlep tamam zeherini içine koyup da yılanı öldürüptür. Hani ol adamı gelip çakmaka yılan. Şeydip de yine de isyan iyidine kaydıp kurbakanın arkasına minip yine deryanın içine girkittir. İnni ptaatı zunnun niyemin tamam heyrette, teaccupta ve nezir oğlu bir kurbaka ne'mekide, isyan ne'mekide, bu yılan ne'mekide. Ol yatan adam bir awliya muhadirim diye. Hudaýyň dostlarıdır hatmen. Yatan yerine yılan eziyet berenne Hudaý Taala şu içýany iýeripdirdir. Öz içinden şey diýdim diye. Onun barıp da jawanyň ýanyna bardım. Görsem ol jawan arak içip ağzından araklary dökülüp diýeni, ağzından araň ýytyp porsyp mes bolup yatanmışdyk diye. Şondan turuzum okudan o jawan oğlan daşındaky ýanynaky ýylany gördü. Şondan ýani bökmäne durdy gorkup. Men aýtdym, "Ýok, gorkma, ol ölü ýylan" diýdim diye. Onam zünnun aýtdy, men ona hemme zada aýtyp berdim, bir içýan, derýan aňyr başyndan geldi, şu ýylany öldürüp gitdi. Gör Hudaýyň Rahmanlygyny, Rahimdigini, seni nezat berdi Hudaý Taala diýipdir. Inne Hudaý iýerdir ha o içýany, jawanyny nezat berjek boldy ýani. Şonda jawan ýani özüne gelip fikirlenipdir we men Hudaý Taaladan şeýle daşalýan, men ne oňa bir namaz okuyan, ne ibadetini etýän, ne öýüne barýan, başardygymdan da Hudaý Taaladan daşalýan, fisq-o fujur bilen, amma näzir bolýan, nagat mehraban ol Hudaý Taala, ki şeýle maga ýakynlaşypdyr, şeýle maga nezat bermek bilen, meňe kömek etmek bilen maga nagat ýakyn bolupdyr Hudaý Taala. Men näme diýip taşalmaly Hudaý Taaladan? Ol bir Hudaý eke maga ýakyn bolmanyny isleýär. Men Hudaýa garşy dolanaýyn diýipdi. Jawan şo tarapda tawba edipdi, dogry ýoly gelip bu da bir olakon söýýän bendelerden bolupdyr. Bizim niştaqda Hudaý Taala hatta fasyk da bolsa, hatta günahkar da bolsa, şo bendesine Rahim Hudaý Taala, şo bendesine Rahman, Mehraban, şolary afet belalardan alyp galýar. Bizim özümizde de kan imkany we üstümizden geçendir, şonu ýalap düzde, çölle, yatan yerimizde sana bir afet geljekmişdi, Hudaý aýrypdyr, sawlypdyr. Ya bizim habarymyz ýok. Biz Hudaý Taala her näzire telekde bolsam bu dünýäde sana muhabbeti ba, mehrabançylygy ba, ýöne her näme telekeçilik etsem, Hudaý Taala ahiretde onuň jazasyny berjekdir. Bir de Rahman rızık berýär dedi. Rızkı Hudaý Taala nirde bolsa ýetirýändir musulman da walla. Özüňiz we imtihan edip görýändirsiňiz. Sen işde bol, işin ýok bolsun, dogry işläp bileňa, onda da iýiskin Hudaýa şükür bol bolýandyr öýüňde. Hudaý Taala rızka men zamin diýipdir ahyň. Hatta bir aýetinde näme diýär? Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Hiç bir dabbe ýok, hiç bir jombende jandary ýokdur, megerenki şoň rızky men boýnuma diýipdir Hudaý Taala. Öz iýmişligini men ýetirjekdirin diýipdir Hudaý Taala. Hop, indi şoň Razzaqdygynyň hakynda owadan gurrunla da bamyň içinde. Qaqargany hemmeňiz bilýäňiz. Ona kelak diýilýär da, kelaga siýa diýilmeýär, qaqarga. Şol kuş bir yıldırayıp zatlardan hoşu gelýär. Jawahirat ýa-da kulasy bir yıldırap duran zatlardan beter hoşu gelýär. Ýygnyýa öz hewetine. Beter de yokuş bolýan zady näme? Şol qaqarga çüýçesi däni ýymyrkadan çykanna, şoň çüýçesi bir yatan laqtaqan ýalyp, bir tikke et ýalyp bir zat bolýan bolmaly dünýä gelen wagtynda. Başga kuşlan kudaşyny yaratdy. Hem ferse atda gözde, üstünde ne bir yelek ba, ne bir kanat ba, ne bir per ba, hiç zat ýok. Ýöne bir et ýaljak bolup, bir tikke laqtaqan ýalyk bolup, ýani dünýä gelýär. Hemme ferselen çüýçe şonu ýalyp. Onun qaqarga ýöne bir çüýçesini ýymyrkadan çykaranna görse ýöne bir tikke et, ýöne bir laqtaqan ýalyk ýatan bir zat, şonu ýokuş görüp ýani göresi gelmäni şol qaqarga öz hewurtkesinden qasyp gitýär diýär. Öz hewurtkesine näçe gullap barmaýar diýär, men hewurtkemde näme wakam diýipdi. Şonu ýokuş görüp diýär. Inni
bir çüýçe dünýä gelýär. Şu çüýçäkdäni iýgisi gerek, gaza gerek, tagziye gerek. Her bir çağanyň da tagziyetini enesi getirip berýär, agdyny alyp berýär, guýup berýär, kuşda bolsa, heýwanda bolsa. Inni şu qarganyň çüýçesi ne üstünde yelek ba, ne bir per ba, ne bir kanat ba. Şu çüýçek kim rızk bermelenni? Kim iýgiskifini gözlemel? Enese goýdy gitdi ony. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Hudaý diýipdir, rızky men boýnuma diýipdir. Hatta şu çüýçäň da rızky men boýnuma diýipdir. Indi näzir şoň rızkyny ýetişdirýär Hudaý Taala ýetişdirişini gözlän. Çonki şol çüýçe, gaw dikkat edin bäri. Şol çüýçe bir tikke et bolanlygy sebäpli, bir laqtagan ýalyk bolanlygy sebäpli, şoň üstüne däni siňek çiwin peşe şoň ýalyk haşara şoň üstüne gelip goňýar diýär. Näme berde de bir kan bir zat görse siňek zat gelýär da daşyndan aýlanýar. Şo çüýçeniň üstüne siňek çiwin şoň ýalyk zatly gelip goňýar diýär. Çüýçe şo üstüne goňýan siňegi tutup däni tagziye etdiýär diýär. Öz üstündäki goňýan çiwini tutup däni iýip şo bilen tagziye etdiýär, gazalanýar diýär. Subhanallah. Gözden Hudaý Taalanyň hukmy tedbirini inni hiç zat yok, kudret yok, enesi koydu gitti. Nirden nahar gelmeli muňa? Hudaý Taala muňa nahar getirip berşi şeýle, kesiňiň özi, şoňa bir kan mykady, bir et mykady üstüne goňýar, çüýçe şonu tutup däni iýýän bolmaly. Onun bir 3 gün geçenden sonra ýuwaş-ýuwaş däni üstüne yelek zatly çykyp, per çykyp, kanat çykyp däni bir mekgaw çüýçek meňzeýän bolmaly. Onun 2-3 günden sonra ýa-da olakon qarqarga gelýär, görse özüne meňzäpdir çüýçesi, şondan sonra özü nänifi getirip berýär diýdi eýişşegini. Indi şu sebäpli Araplar Hudaý Taaladan rızık berenler. Eýbar Hudaýa men rızkymy bol et, iýgiskimi halallan et diýip däni dua etsek moga näme diýip dua etýärlemişdik? Ya Razzaqan na'abi fi 'ashrihi, ey hewurtgesinne çüýçäge, hewurtgesinne rızk berýän Hudaý, bizi rızkymyzy unutmawur diýip däni şeýle dua etýärlemişdik. Ya Razzaqan na'abi fi 'ashrihi, ey çüýçäge hewurtgesinne rızk berýän Hudaý, biziň rızkymyzy unutmawur diýip şu form dua etýärlemişdik Araplar. Ya da rızk mawlutdan sen nirde bolsaň, hatta hemme zatdan hareketden qalsaň, hiç bir zat aslan uğramayan rızkın iyivine, düşmeyen rızkın iyivine, eğer rızkın kesilmedik bolsa, azalın gelmedik bolsa, Hudaý Taala hükmen sana rızkını yetirmeli ha. Şu mawlady, şu aýdylýan gurrunu bir adamlaň birisi men şun imtihan etsek diýipdir. Gaw dikkat edin. Şu Hudaý Taalanyň Razzaqdygyny nirde bolsaň da sen iýgiskini yetirjek, rızkyny yetirjek diýilýär. Näzir yetirýäkam diýip imtihan etsek bolupdyr. Onam näme diýipdir? Men diýipdir bir çüntde ýatsak diýipdir. Hiç şatda iýjek däl, megerenki agdyma getirilip bir zat guýamasa iýjek däl diýipdir. Öz öýümde de ýatsak däl diýipdir. Öýünden çykypdyr daşaryk. Owasyndan çykypdyr daşaryk, şährinden çykypdyr, ha bir dağlyga barypdyr bu adam. Gaw dikkat edin. Dağlygyň içinde de bir köwek yer tapyp, bir gağa tapyp, şoň içine girip, şoň bir guşalaryna oturypdyr bu adam. Men şu satdan gymylajak da, madamki men eger rızkym bar bolsa, te agdyma goýulýança turjak da jaýyndan netdir ha. Şu form gatty oturypdyr. Onam bir gün ýasypdyr, hiç habar hatyr bolmapdyr, 2 gün ýasypdyr. Ikilenji gün bir gaty ýagyn ýagmany durupdyr şu dağlyga. Gaty ýagyn ýagmany durup, onun bir kerwenle ýoluny alaşdyryp berenmişdik. Onam şu ýagynyň aşagynda galyp, bula beter edilmäli, beter öl bolmaly, ýürüň şu dağa garşyn gaçaýlym şaýat bir bagy bardyr, bir zat bardyr, şoňda aşagyna girer diýipdirler. Bula ýani şu kerwen hemmejigi dağa garşyn barýarlar, görseler dağda bir köwek bar, ay şoňusyna gireýil, ajab bir kök ýer, hemmejigi girýärler. Görse guşady diýeni bir adam oturan bolmaly. Bu da sezim çykarman, keplemen oturan bolmaly haýynda. Nodan Hudaý Taalaň etýän işini Hudaýyň oňa rızk getirjek, da näzir getirýär. Barypdyrlar, görse bir adam guşady oty we bu adam kim bolmaly ha? Hay sen kim diýip sorapdyrlar mundan. Bu da sezim çykarman oturan bolmaly.
hay fakir betir üşüyen bolmaly, kepläp da bilmeýän bolmaly. Odun aňyr berdat bilen ýanynda ot ýakypdyrlamam. Indi gyzdyrjaklamany. Onam hay şu fakira aştırdım diýip öýdýänlerini süýt barmışdyk, aňyr berdat barmışdyk. Şol süýt zatları bişirip de şoň öwünde goýupdyrlar. Al şu süýtden işleyipdirler. O onu da keplemän oty diýär. Indi rızk öwüne gelip atyr ahyrym. Şonu kabul etmeýän bolmaly. Onun bula näme diýipdirler? Ay fakir sowukda bitir doňan bolmaly, üşüýän bolmaly. Şaýat eline agdyna asqyn ýokdur. Gelin iki nefer bolup agdyna çeýleň, bir nefer bolup agdyna goýaýlyň diýipdirler. Şeý diýipdirlerden fakire. İki nefer bolup agdyna çypdyrlar, bir nefer bolup şonu däni içine süýt goýýan bol. Süýtde içine her nämeler gaçdyrlar süýtden ha. Behterin rızk agdyna goýulyp duran bolmaly. Şonda gülmäni dupdyr diýär ýanky adam. Ay bula dälimiş çykyn diýipdirler. Onu litr yok, men değerli men Hudaý imtihan etjek bolýandyr. Hudaý Razzaq diýerler, Hudaý rızk getirýär diýerler. Näçe rakam diýip imtihan edýärsiň, wagan Hudaý getirjekmiş diýipdir. Nirde de bolsaň, eger hiç saat işlemeseňdem, ne form halatda da bolsaň Hudaý Taala sen iýiçkiňi getirjekmiş, ama gurrun ýok diýipdir da. Ançe nasibas an mirasat ger nesatani bis setem mirasat diýär şair. Senin nesiben ba bolsa, rızkynda ýazyp bolsa şol baýa sana ýetmeli. Ger nesatani eger sen şol islemesen, meselen bir lokma, bir çörek birden sen rızkynda ýazylmyşda, eger sen şonu iýjek we men aslan gerek de şu rızk diýsen de ger nesatani eger sen islemesen de bis setem mirasat. Zor bilen şonu ýedirler sana diýär şair. Ýa-kyn koklady bolýar şol. Ýöne Yankay ismi diýerler, Hudaý Taala onu rızk getirjek bolsa öýüň goşasynda ýatyp bermelmi? Ýok, baýat bizden bir hareket de bolmaly. Bir azajyk bir meşguliýet de bolmaly, bir bahane bolmaly rızkymyda. Şertde ýöne gize günni soň ýylyna hazırda worup bermege. Bir azajyk meşguliýet ýöne bir bahane bolsa, Hudaý Taala rızky bize ýetirip durjak da. Bir moğlulun mirdaşını imtihan etip görüpdir. Qaw dikkat edin. Hicrede hal tomuzda bir zatda tamam hicre moğlulu ýokmaga men şu Hudaýyň Razzaqdygyny imtihan etip göreýin nadipdir. Näme dipdir? O da ýankyýalyk şu bir hicreleň birine girip bir çetrakda girip ýatypdyr we özü de penjara hiç ýerden görünmer ýalyk çetrakda goşarakda ýatypdyr ha. Muňa da bir gün ýetipdir, hiç zat habar hatir bolmapdyr, şo bir goşada ýatan bolmaly walla. İkilenji güni de bolupdyr, hiç habar hatir ýok. Onum ikilenji gün akşam birisi hicrakdan bir gaplama sadaka ýetipdir ha. Onam şonda hiç kim ýokmy diýip gygyrýan bolmaly, ýa-ni sadaka ýelsen adam. Wa bir hicralardan gözleşdiren hiç kim ýokmy, ýok bolsa ýygyna gitsek diýip özünden hicraları gözleşdirýän bolmaly, hay molla ýokmy, hiçim ýokmy? Onda o da indi beter ajakyp duran bolmaly ha mollada. Kedim çykarman ýatan bolmaly onda da. Ona sadaka ýetiren diýipdir, ay hiç kim ýok bolmaly sadakany ýa gitsek ha diýipdir da. Şondan molla etýän bolmaly. Ona şondan gafyna çykypdyr görse bir molla ýatdy, goşaranapda. Ona o damla näme bolsa sana ýöre ýatyňa. Ay onda şu Hudaý Taala ýetirýärmi, ýetirmeýär? Şonu görjek bolup ýatyn diýipdir da. Onu ýetirjekmi diýipdir. Ay Hudaý nirde de bolsaňa ýetirjek, ýöne bir ahwada gerek diýipdir da. Şoň hyýaly Hudaý nirde de bolsa sana ýetirjek iýiskeni. Ýöne bir ahwym gerek, bir hareketi gerek. Az to hareket, az men bereket diýipdir da Hudaý Taala. Sen hareket et, Hudaý bereketini bereýin diýipdir. Onam ýöne bir azap kellämizde bir sual bar. Şunu hal edelim şigize. Hudaý Taala mehriban nedik. Hudaý Taala bendelere zulüm etmeýär dedik. Hudaý Taala kıyınçılık getirmeýär bendek. Mehriban boljak bolar, kıyınçılık getirmeli da. Ýa näme bizim mallarymyz bir görsen ogurlanýa, ekin bilen afat düşýär. Ýa ennamymyza elden, ayakdan, gözden, kulakdan bir kemçilik bolýar. Han Hudaý mehriban bolsa näme diýip şu işle bolupdy? Hudaý mehriban bolsa näçe şu kynçylykla gelýär? Onu gaw dikkat edin. Hudaý rahim digine, rahman digine gurrun ýok. Eger bir bende hemişe nazar nagmatda ýaşap ýören bolsa, ola belli Hudaýyň mehribanlygy. Ha,
Eger ýöne şoňa bir muşkilat gelýän bolsa bir bende, bir kıyınçılıkla gelýän bolsa, o fikir edip görelim. Ya şo kıyınçılıkla bir başka bir bendeň tarafından gelýär şoňa, meselem gije gelýän malny ogurlap gitýärler. Ya ekindi däne ot berýär bir adam. Indi bu afet belala bir adamdan bir bendeden geldi. Hudaý Taala näme diýipdir? Men kıyamatda mezlumun hakyny zalimden alyp berer diýipdir. Sen mezlum boldun, ol ekiniň otlakdan zalim boldy da. Hudaý Taala şahtır Rahman mehrebanlygyny ajra. Hey bendem diýipdir. Kıyamat günü bolanda sen hakyny ol zalimden alyp berer diýipdir. Sana himayet we kömekçi bolar diýipdir Hudaý Taala. Biz mehreban Hudaý. Hop ýa-da näme? Hudaýyň özünden bir näse afet bela gelýär ki, öz jawaryhyňda, agdaňda kemçilik bolýar, ya ekiniňe bir näse afetli düşýär, asamandan gelipdi. Onda Hudaý Taala diýipdir, men seni afet bela bilen, kıyınçılıkla bilen, muşkilat bilen azmaýyş etýän, eger sabr edebilsen, ahiretde sana ecr we sowab we padaş berer diýipdir. Cennet berer sana diýipdir. Bu da Hudaý mehreban. Eger däni sana şonýalyk afetli, kıyınçylykla ýetirip däni, ýetişdirip, hiç adama da sonra kömek bermese, sonra bir sowaby bermese, onda ol kıyınçylykdan näme zulüm bolýar da. Ýöne Hudaý Taala gelip däni forum men tarapdan eger bir kıyınçylyk sana düşse, men şoň ahiretde jazasyny bereýin, sowabyny bereýin diýipdir. Bu da kıyınçylykda. Ýöne şunu bilmeli. Aya kıyınçılık diýip nämek diýerler, azadi diýip nämek diýerler. Bir näse zahirini alınmaly, bir näse zatlan. Bir näse zatlar görýäs, tamamy nady nygmatda ýaşap ýerler, ay bula Hudaýyň söýün bendesi mukadir. Amma kıyınçılykda ýaşaýan bende şu Hudaýyň közün yokuş görýän bendesi ýa ozra diýmerler. Şumat bir adam, bir ata öz ogluny medrese okuýmaly wagty öz oğluna da diýse, ay oğulcugum, sen medreseye gidip görme, azat sen. Ders okuýasyn gelmeýärmi? Hawa, ay okuýup görme. Git tohuňa, git sinemaňa, parkyňa git. Hoş geçir, men hemme zatdan seni azat etdim diýse. Ýöne bir ata wa ol oğluna diýipdir, sen baýat ders okuýmaly. Baýat medreseye gidersin. Edafa ýerlere gitmersin. Bir näse tehditle beren bolsa, inni welde ştatda zahiren iki däne atany göremizde, evvelki ata zahiren gözlemizde mehreban, oğluny azat goýupdyr, ders okuýmasyn, medreseye gitmesin, parka gitsekmi, sinema gitsekmi, nere gitse gidiversin diýipdir oğluna. Evvelki ata zahiren gözlep mehreban, ama ikinci ata onny gyssapdy, mehreban däl. Ýöne batynynda hemmemiz bilýär, evvelki ata oğluna hıyanet edip oty. Evvelki ata oğluna däne olakyn berer ýetişdirip oty. Amma ikilenci ata nägat mehreban bolup oty oğluna. Dersen şonu däne egerçe şonu gyssapdy, şonu däne tehdit edipdi, sen gel okuňa gel, dersiňe gel diýip däne. Amma şoň aňyrsynda bir mehrebanlyk bar. Şoň aňyrsynda bir rahmanlyk bar diýär. Hudaý Taalaň da şonuň ýaly, şaýat zahiren görsen bir näse bendele hoşlukdan mı kadiyat, amma yok. Şayet da Hudaý Taala tarapdan bir afet we bela bolsun şo hoşlugyňyz. Soňraky aya, şonu aýdaýlym inşallah soňraky ayetlerini inniki hefta goýar. Maliki yevmiddin, kıyamet günüň we kıyametdäki işleriň malikidir. Yevm diýip arap dilinde maliki yevmiddin diýdi. Yevm diýip arap dilinde gündogordan günbatyryň arasyna aýdylýar. Amma şulada maliki yevmiddin diýdigi mutlak wagtdyr. Näme diýip? Çünki kıyamatda gün ýok, taýinki gündogor bilen günbatyryň arasy bolar ýaly. Kıyamatda malik mutlak Hudadyr, Hudadan başga malik bolmaz. Ne qazi bolar, ne malik bolar. Waqan bir bize olakon hoştar, olakon korku getirýän zat. Maliki yevmiddin, kıyamet gününe hakem, kıyamet gününe qazi, kıyamet gününe malik boljak kim? Allah Celle Celaluhu'nun özü.
Vakaen biz özümüz ştatda etken işlerimizde haberdar olmalı ki kıyamet gününe bize qezafet edecek, bize hükmetecek Hudaý Taalaň özü. Ten şu zamanıda eger sana bir hüküm ya qezafet diýen üstüne gelse, şu dünýäniň gazysyna qezafet etdirjek bolan ken gaýgyň ýok. Partiýaň bolsa, pulun bolsa, reşwen bolsa, utup bilýän, hakyň ýok da bolsa tarafydany mahkum edip bilýän. Amma kıyamet gününde halkın hakkını yiyen bolsam, halka zulüm eden bolsam, reşve veren, pul veren, para veren, parti veren, o zırdat yok ha kıyamet gününe. Çün kıyamet gününe qezavet edecek, hükmetecek Hudaý Taalaň özü. Maliki yevmiddin. Hatta bizim imamımız, mezhep başımız Hazreti Ebu Hanife radıyallahu teala anhu bir gün bir mecusiden algısı varmıştı. Bir mecusi kafirden bir näçe pul algyzy varmışdyk. Munyň öýüne barýan moga ýolda köwşüne bir näçe nejaset ýapşypdyr. Tedek ýalyk bir zat däne hafa ýapşypdyr aýagynyň köwşüniň aşagyna. Onum şonu gaçyrjak bolupdy, bir aýagyny silkiläpdir. Şol nejaset, şol tedek baryp şu mecusiniň diýwaryna ýapşypdyr. Gaw dikkat edin. Mecusiniň diýwaryna ýapşypdyr şol tedek. Ona minni Ebu Hanife ştatda fikir edipdir. Ve nederin kam inni? Bir tedegi men mun diýwaryna ýapşyradım owy. Bir adyjyk zulüm ýellip zatda. Inni bir ştatda meselen ýaxşylyk etsek nämetjik diýwarynyň şo tedegi aýryp goýarsak da, aýyn mesap bolup dipdäni. Ebu Hanife näme fikir edipdir? Eger mun diýwaryny aýyrmasam, diýwaryny kirletdim dipdir, o ýa-da nejasetde aýyrmasam. Eger şol tedegi diýwardan aýyrjak da bolsam, diýwaryň bir adyjyk gumyny gaçyrjak men, diýwaryny hatoklajak birmek, diýwaryny birazjyk naqsy geljek. Meninde näden hadip orta ýolga galypdyr. Näme etjegin bilmän mejusyň gaftyny qakypdyr. Ol adam çykypdyr bolsa Ebu Hanife, hay algysy üçin gelip durýar diýip, ay Ebu Hanife men bagyşla, men pulum ýok falan. Ebu Hanife durup bir lähze diýipdir. Men sana telebe bagşlaş üçin gafyny qatdym diýipdir. Yankı ceryanını aytıp beripdir, tedek ben diýwaryňa men ýapşyrdım. Şunu näme etjegim bilemek, dursa diýwaryň kirlenni. Aýyrjak bolsam da diýwaryndan gum aşjak diýipdir. Näme etjegim bilmän onu diýipdir. Şonda mecusi Ebu Hanifeň şe edip duran işini görüp musulman boldy ýa-da. Nagat takwalyk we nagat Hudaý Taaladan gorkma. Ebu Hanifeden sorapdyr, "Imam, o sen nagat gorkýan, nagat tersinma? Bu zagatda näme boljak?" Onda ýok kardeşim diýipdir. Maliki yevmiddin Hudaý da diýipdir. Kıyamet gününe hükmetjek, qezavat etjek Hudaýyň özü da diýipdir. "Femen ya'mel mithqala zerratin hayran yara we men ya'mel mithqala zerratin şerran yara." Bir adam bir mithqal, bir zerre ýaljak, gawy iş etdi de Hudaý şoň gözüne kökürjek. Bir zerre ýaljak, teleke işi, zulmi etdi de Hudaý kıyametde gözüne kökürjek diýipdir ki, men Hudaýdan gorkýan, kıyametin hukmyndan, kıyametin gazawatynyň gorkýan diýipdir Ebu Hanife. Biz musulman dogalla bu dünýäde halkyň hakyny iýmek, zulmetmek, ýa her bir günaha barmak, gaty iştibah zat üçün kıyametde gazawat etýän we hukmetýän Hudaý Taalaňyň özüdir. Bir-iki däne de Enur Şirwanyň hekaýeti bar, şonu aýdaýyn, ondan sonra inşallah bolle eder. Şu dünýäde Malik iki form var ya, Maliki haqiqi va, Maliki mecazi va. Maliki haqiqi Hudaý Taala hem muradyň Maliki. Amma bizim Malik diýimiz, meselem tukanymyz va, näçe hektar yerimiz va, öýümüz va, jaýymyz va, bulan däne Malikiyeti biz mecazen biz şoňa Malik, biz şoňa eýye, sahip. Malik diýdik, eýye diýdik da sahip diýdik. Biz şu tukanlara, yerlere sahipligimiz bir mecazi, haqiqatan değil, son Maliki haqiqi Hudaý Taala näme dip? Çünki sen ölümden sonra, dünýäden geçenden sonra hemme seni goýýan gitýän da. Hemme seni wereseleňe galiýa, oglaň şoňa, aktyk çoğluňa galiýa, besbelli bolýar şu mal senki dälmişdik, amanatmışdyk. Hatta bir gün Bohlul ike awliýalaryň bir ýöne özüni däýerlige gurup gelipdir. Şollany kabristana barıp, eline bir tayak alıp yani, dili billiğinden şu kabirler koyan olmalı. Yani Bohlul,
elini tayak alıp kabristanı şu kabirler vurup, çövüp, dip veren bolmaly kabristanına. Onam bana bir diptir, bohlul diptir, yatan adam bilen näme işin var diptir. Onu yok, men gurjakşyn diptir, o näme? Onu bir dünyada meni beter yani aliyadi, beterken yalan aýtýardy dipdir. O näzire sana yalan aýtýardy? Onu şu kabri tanıyan hava falan bayınqı hava. Onu şu diýärdi dünyada diri wagtynda menin däni 10 hektar yerim var diýärdi. Menin falan pazaşda dukanım vardı. Dukanım ba diýärdi. Falanca maşinim ba diýärdi. Falanca öýüm ba diýärdi. Menki jollyýardy. Men şoň maliki diýärdi. Ama yalan anlaýanmyşdy, kan şoňky dämişdikin. Hani ölüp gidenden sonra hemmesini koyup gittikin bu dünyada öýüdi beren akitmedikin depdir. Şu meni yalan alansaň meni gorup ýan depdir. Waqan şeýle de musulman da walla. Maliki asli Hudaý Taala da şumat meselen be ondan mesal aýdar bolsak siziň biriňiziň duasy bir ýere gitjekmişdir. Motoruny siziň hayatyňyzda öýüňde goýupdyr, öýüňizde. Men bir ay selen geljekde bu motor sürseň de öýüňde dursa da sen güzellepdir. Bir ay selen amanet sakla depdir. Inni şol adam madraşy motory hem saýlaryna akidip, goňşularyna akidip hay azap motor allam, täze motor allam, men güzellep aýdyp bilermi? Ýok. Ol motor amanet ahyryň bir aýdan sonra beýetine täýermeli. Bizni biz we elimizdäki mulkmal hemmeti Hudaý Taala'nky bizinki däl. Biz ýöne mezazal eýe bolýatsa, sen dünýäden geçýänsen Hudaý Taala peýdalany berdipdir. Dünýäden geçenden sonra ýene Hudaý Taala başga birine berýär, peýdalanmagy başga birine berýär. Şeýdikden biz asli malik biz däldir. Onam İmam Fakhrur Razi öz tefsir-i kebirinde bir Enuşirvan'ın hikayetini getiripdir. Waqan jalip gurrun bu da. Malik'in gurrunu yerli da Malik Sidi Sultan sahip eýe. Enuşirvan hemme kişi eşdiýän da bir adil adam, edalet bilen geçen adam, zulm we sitem etmedik adam. Bu Enuşirvan bir gün awa çıkıptır, seyd etmene, şekar etmene. Onun düze çıkanına bir tavşanın, bir keykin izinden yeköýde kawlap gidipdir Enuşirvan. Kawlap, ha bir ýere barıpdyr, görse serwatlaryndan, tamam zatlaryndan asyrşypdyr. Onun özü de gaty suwsap duranmışdyk, ýa-ni Enuşirvan. Padişah haýynda ol. Tewrewni gözläpdir, suw tapylmar mukadip görse aňyrda bir bagy barmışdyk. Ay şu bagy baryn isminde suw bardyr, mewe bardyr, hulasa suwsuzlukdan ganar nip şu bagy bardyr. Bagyň içinde görse bir oglan gelip berenmişdik. O bagdan nar bagmışdyk, bagy anarmışdyk. Onun bu oglana dipdir, hay oglan dipdir, maňa bir nar bersene, hey ora suw tapdyn dipdir. Oglan barahan bagdan birinden bir däne ulukon nary alıp dänip ýa-ni padşahyň eline berdir, Enuşirwanyň. Bu oglanla mon Enuşirwanlygyny bilen atdy, ha padşahlygyny bilen atdy. Ay bir gelip duran adam dip duran bolmaly diýendim. Onun padşah munnany suwuny sykyp nary deşip de içipdir. Görse hem suwken hem de suw beter süýjümüşdik. Beýle tagamlyza süýjü narmyşdyk, özde suwuna. Onun padşah içenden sonra suwsuzlygyndan nakanypdyr. Onun dipdir, "Wa men ýurdumda mun ýalypda bagy bar o" dipdir. Bu bagy men näme dip özüm tesahhür etmeýän dipdir. Näme sen öz adymy geçirmeýän dipdir. Zorlap da ozalar men şu bagy dipdir. Azap keypsilik kimbi hem suwga we hem tagam gawy. Özüme geçirecek dipdir, ha paça öz ýüreginden isinden şey dipdir. Ona oglana dipdir, hani ýene bir naralla bersene dipdir. Oglan şu ýanky bagyndan ýene kapdanlaky duran naryny alyp beripdir. Paça onu sykyp içipdir. Ne bir dogry suw bar içinde, özü de bir dogry tagamma turşy azy bir nar bolupdyr, ikilenji ýen içen nary. Ama oglana dipdir, hay oglan dipdir. Ýanky bir wagtdan aldan näme hawa? Ýa-ni bir süýji çykýar, bir azy çykýar dipdir. Onu oglan mum ýanky sultanlygyny, Enuşirwanlygyny bilmeýän aýdypdyr. Eger de bolsa dipdir, şumat biziň hakimimiz, biziň padişahymyz
bir bidirik niyeti eden bolmalydyr. Bir raiyetine öz kavmine zulm edilip yüreğine alan bolmalydyr. Hay padişah da zulm etjek dip yüreğine alsa yerden bereket gitýär da dipdir. Hop bereket gidipdir. Näme ilajymyz ýok dipdir oglan. Onun padişah dipdir öz içinden we dipdir men padişah eger öz yüreğime zulm alsam, zulmü niyetlesem, bir teleke niyet alsam yerden bereket gitjek o dipdir. Hem özüme bidirek hem raiyetime bidirek dipdir. Şundan beýle aslan näme zulm etjek däldipdir. Hiç mutelekele etjek däldipdir. Onun oğlana dipdir, han yine bir meyvalla versene dipdir. Oğlan barıp yine bir däne nar ýagyp beripdir. Muny da sykyp isipdir. Evvelki narından da hem suw ken, hem de süýjüsi ken. Hem suwly hem süýjü nar bolupdyr. Oğlandan sorapdy, bu näzir bolla hemme jenden gaw çykdy da dipdir. Oğlan dipdir, eger de bolsa ýanky hakim öz etjek zulmündan peşiman bolup tövbe eden bolmalydyr. Ýene bereket ewrulup gelipdir dipdir da. Onun padişah şu oğlanın şu kıssatyny eşitip, şu aýdyp duran gurrunlaryny eşitip, şu wagtda gadam sen ýaly edipdir ki men inneden böyle kisme raiyetime zulm etjek däldipdir ha. Onun Anuşirwanyň hikayetlerin bitirken işleyenler sanat. Anuşirwan-ı adillik. Hatta Sa'di aleyhirrahme da öz kitabına ne kadar hikayetlerini getiriyorlar. Tamamı ulamalar şon hikayetlerini kitaplarda sept edipdirler ve şonun gurrunu inniki galyjak nesillere bir ders bolupdyr, bir ibret bolupdyr. Hatta Sa'di aleyhirrahmanyň bir däne hikayetinden getireli Anuşirwan mawludda bu padişah adam emişe şu form şekara awa çıkyan bolmaly diýdi. Bir gün şeýle şekara çykanda bir däne aw gurup durla bula tawşandyr, keýikdir olasa, onun şu dağda da kebab etmeli bolupdyrlar. Şaradykdan bişirip ýemeli bolupdyrlar. Onun serwatlaryň birisi Anuşirwany gelip aýdypdyr. Enodan Anuşirwan zulm etjek däldipdir. Anuşirwany gelip aýdypdyr, "Ey padişah-y alem" dipdir. Bir de kebap etsek dipdir, ýöne duzumuz ýok dipdir. Gidip owadan duz getirmeli boljak dipdir. Şonda Anuşirwan näme dipdir? Gitden getirim. Ýöne nemek bi gıymet besetan ta resmi neşevedu dih harap ne gerdep dipdir. Bolýa owadan duz getir dipdir, ýöne puljagadan berdi gaýta dipdir. Bir moga duzy padişah gerek dipden muftal gaýdyp owany harap edämi dipdir, weýran edämi dipdir. Onun kaptanla vezir wuzara we ulaqan adamlar we bular aýdyp duray, "Qibla-y alem, padişah-y alem" dipdir. Bu bir däne duz dipdir, onu alqaýdynyň bilen owa harap boljak bolup ýatdymy dipdir. Onda inni padişah näme dipdir gözden Anuşirwan "Bunyad-ı zulm der jahan evvel endeki budas. Her ki amet beru mezidi kerdi ta bedin gayet residi." Ay doğun zugum dipdir Anuşirwan. Zulm diýen zat, setem diýen zat dünyada aslyn ýok da ahirin böňsek dipdir. Bir nefer gelip de bir azajyk bir doganda zulm edipdir. Şonun oglan uşagy şu zulmü görüp o da üstüne artdyrypdyr, o da üstüne artdyrypdyr. Indi gör zulm setem nirleri ýetipdir dipdir. Zulm setem öň ýokdy. Indi meni padişah da gelip bir owadan bir duzy zulm bilen setem bilen muftal gaýtsam dipdir. Menden soňraky geljek padişahlar, menden soňraky boljak serwatlar, vezir wuzaralar owany dargadyp owany alqaýdyrly dipdir. Meni padişah bolup bir duzy hyýanat etsem, men serwatlarym owa hyýanat eder dipdir. Onun iki däne owadan beýt getiripdir. Eger zebag-ı raiyet melek hurat sibi beravorand gulamane u deraht tezbih. Eger meni padişah barıp bir neferin bagynyň birji däne almasyny zulm bilen alqaýsam, eger zebag-ı raiyet melek hurat sibi gelip men padişah raiyetiňden alma bagyndan birji däne almany gofaryp zulm edip alqaýsam, meniň ýydymdaky gulamlar, serwatlar deraht tezbih bagy kullan gofaryp alqaýdyrlar dipdir zulm edip. Näme menden gördüler öwrenlerle beterlerle dipdir. Ve pens beyzeke sultan setem ravadarat zanat leşkeriyaniş hezar morg besih dipdir. Meni padişah bir owadan barıp 5 däne ýymyrkany zulm bilen setem bilen alqaýsam, meniň ýygymdaky serwatlar 1000 däne tawgy däne fiha düdüp däne zulm bilen alqaýdyrlar, ýerle dipdir. Zanat leşkeriyaniş hezar morg besih dipdir.
Meni padşah bir 5 sene yımırqan qaytdım. Amma menden sonraki dörejek padşahlar, serwazlar, hadimlar buradan münha tawği fiha düdüp yerle zulm ederler dipdir da. Bas namber bezir zemin defn kerden kas hastiyeş beruye zemin ber nişan naman. Bu qoşqular ahirine yetireylim ondan sonra tamam eder çelesani. Sadi aleyhirrahman diye ivinden ne kadar atlı adamlar men diyen adamlar yerli, mülükli, dukanlı, behterin maşinli, behterin öyle adamlar bezir zemin defn kerden. Dünyada bir näse wagt yaşadılar, canı çıktı, öldü, yerin aşağına defnetip qaytdılar. Ki şuma şolardan bir eseri yok diye. Hemmeci nabut bollu gitti da. Ve an pirlaşıra ki sefordan zirek gil, hakeş çenan behor kezu ustahan nama. Ol falan ağan tanıyan mı hava, falan ağanı bilyen mi hava, şonu yerin aşağına gömüp qaytdılar. Şol yeri begadrişini idi, etini, fünkünü idi ki hatta fünkü kuma tebdil ol gitti. Hanşımat Enuşirvan, şon kabri nerede gömülüptür? Hanşı Enuşirvan'ın bir fünkünü tepdi şımat? Yok. Hemmeci şunyalık ne kadar padşahlar, ne kadar adamlar dünyadan gidiptir diye sadi. Zende as nam ferruh nuşin ravan bexeyr, gerçi besi güzeşt ki nuşin ravan nevan. Amma Enuşirvan adı qavluq bilen tutulya. Şuna aytsak bolýar sadi. Adı hani ve Enuşirvan adil, Enuşirvan adil. Hemme yerde adı tutulya. Gerçi besi güzeşt ki nuşin ravan nevan. Enuşirvan'ın gideni peygamberimizden öňse. Peygamberimizden öňse hukumet etdiğini padşahlyk edenler bir Enuşirvan. Hani hemmeci gitti da şolom. Ýöne bir qaw at goýup gidipdir Enuşirvan özünden. Bes ey seni insan, seni mu'min, seni yerli adam, seni tukanlı adam, ki seni camaat peyda ver. Öz zulmü setemini halka yetirme. Seni peydanı yetir, seni faydanı yetir. Behbit ber halka, hayri koney falan ganimet şumar umr, zan bişter ke bank berayet ke falan naman. Ke sennani cinadan gıygırlar mescitlerde, hay falanın oğlu falanı ayrılıptır dipten cinadan gıygırılmağından öňçek, şu canım teninde vaktinde ganimet olcu billani, soğa bişter kânet, halka kân peydanı yetir diptir. Hudaý Taala hemmemize sağlık versin, din dünyamızı avad edipdäni, bu dinin yolunda gezmeklik, İslam'ın yolunda, şeriatın diyen yolunda yürümeklik hemmemizin müyesser etsin. Hudaý Taala hemmemize sağlık, afiyet, salamatlık ve öz içimizde muhabbet versin ve tamam müşkilatlarımızı ansaz etsin. Ve rahmetli yağınları, ekinlerimiz suzavati, gerekli olvati Hudaý Taala'nın özü yetiriversin. Hemmemiz bir elhem 3 tane kulvallah okuyelim, izinden ahirinde edilemizin birine dua ettirir. El hakim bunu kapıyı bulmuş. Oturup cemaati kozandan mideversi minin şekinde ölçüm. Şidastığı ölçüm oldu. Dayak dağda ölü hadır unadır. Şu bendelerin atlı yatlarım yoktur. Şol bendelerin adaptları götürüp eğer rahat öldürücün belen dedik. Kaburların nurladık, merkatlarını navaradık. Ruh bulan şadır, sunalan, affı, ifzayla cennet edip şu okulan hatmi şeriflerin tavabı temerdi. Sonra hem bilen ruhlarına başladık. Dayak öldü kaldık, öldü kabul edip.